saçı düşüp kelvalyan doğanlarımız için şular ýaly Türkiýanyň önmi dermany professional sewirtkalarymyz barada geçen medialamda gorkadyk geçdim ve ona komentar ýazypdyrlar. Ullanyp görenler bäme aýdaýyn diýip we ullanan doğanlarymyzyň köpüs komentarda beläpdir. Görseňiz şu taýda şu doğanymyz ýazypdyr 3 aýda dogul ýagdaýda çykarýa düşürenok we 1 aý 10 günde saç çykyp başlaýa diýipdir. Indi bunu şey diýip ullansaňyz, men diýişim ýallansaňyz, çyndanam sizem şular ýaly rezultat görersiňiz. Ilki bilen saçyňyzyň lysy ýerine çalýaňyz. Sonra derma roller bilen 3 minutlap masaj etýäňiz. Ýagny öňünden hem etýäňiz we soňundan etýäňiz. Siňişdirip gowy masaj edenden soň goýýaňyz we akşamda da edil şolar ýaly edip rovna 1 aý 10 gün ullansaňyz saçlaryňyz çykyp başlaýa we 3 aýlap ullanmaly. Hokman sebäbi düýpler bekep saçlaryňyz düşmez ýaly. Arkaýyn saqqal üçin hem saç üçin hem isteseňiz gaş üçin hem ullanyp bilýäňiz.